Türkmenistanyň Zenan ýaşaýjylary 2020-nji ýylda öňgörüli we edilmedik derejede basaşa tezewar boldular. Häkimetler aýal gyzlaryň görküne, geyinişine we özlerini alyp barışyna gözegçilik etmäge finanşdy kosmetik hyzmatlary gadagan etdi. Gözellik hyzmatlaryny öpçün edenleri we olardan peýdalananlary ýydarlady. Zenanlaryň çagaly bolup bolmazlyk hukugyny çäklendirdi. Gender deňligini kanun taýdan gübä geçýän ýurtda aýallaryň awtomobil sürmek, ulaglaryň öňündäki oturgucunda oturmak, jeans balagyny we ak toý eşigi ýaly giyimleri giymek gadagançylyk astyna düşdi. Ýagly katynmadyk we köçelerde öz ärleri bilen el tutuşyp ýören aýallar ahlak terbiýeçiligine çekildi. Zenanlary uçtan tutma gözegçilik aprel aýynda başlandy. Birden botoks, ýüz boyagy, makiýaj, saç boyaglary, emeli dyrnaklar ýaly kosmetik bedegler gadagan edildi. Gözellik salonlary ýapyldy. Şeýle hyzmatlary öpçün edýän saç bejerýän ustalar bir wada işsiz galdy we gizlini işlemäge mejbur boldy. Ustalar hem olaryň zenan müşterileri polisiýa tarapyndan tutsak edildi, jerime tezewar boldy. Aýallardan özlerine serenjan bermedlikden daşary dar köýnök, jeans, balak giýmezlik talap edildi. Döwlet edara kärhanalaryna zenanlardan şeýle zatlary meýletin etmejegi hakynda dil hatalyndy. Gadagançylyklar zenanlaryň özlerini alyp barışyna hem degdi. Aýallaryň köçelerde ärleri bilen elleşip ýöremeginiň, awtologlaryň öň oturgucunda oturmagynyň öňüni almak çärelerine polisiýa gatnaşdy. Aýal gyzlar babatynda şeýle gadagançylyklara, çäklendirmelere we kemsitmelere ýol beren hökümet ençime aýlap munyň sebäbini düşündirmedi we hatda bolup geçýän ýagdaýlary agdamakdan saklandy. Mesele türkmen resmiýetleri tarapyndan diňe ýekece gedek agdaldy. Iýun aýynda mejlisiň deputaty Serdar Arazow türkmen aýallary üçin kosmetik amallaryň gadagan edilmeginiň sanitariýa sebäpleri esaslanýanlygyny öňe sürdi. Zenanlaryň daş keşfine, üst başyna özlerini alyp barışyna gözegçilik ýylyň aýagyna golay biraz gowşady. Hususan da bu paýtagtda duýuldy. Göz aýlaryň Daşgabatyň köçelerinde makiýajly, bedegli aýal gyzlar köpeldi. Sakkaly ýaş ýigitler hem gözeýildi. Ýogsa da sakkal östüren erkek adamlar da Türkmenistanda häkimetler tarapyndan berkdaraldy. Aşgabatyň köçelerinde ýaşlaryň daş keşfi sebäpli saklanmagynyň bet edilenligini habarçylar oktyabr-noýabr aýlarynda habar berdiler. Goýy makiýajly, emeli dyrnakly gelin gyzlaryň her ýerde göze ilýänligini we zenanlaryň täze moda görä tikilen uzyn emma dar köýnekleri giýýänligini ma'lum etdiler. Aýal gyzlar arkaýyn ýüzüne kosmetika çalýarlar, ýigitler sakkal goýup berýärler. Ýaňy ýakyny häkimetler bu zatlary agressiw garşylyk görkezýärdi. Dip Aşgabatdaky habarçymyz 7-nji noýabrda gürrüň berdi. Emma zenanlary gözegçilik biraz gowşan ýaly görünen hem bolsa kosmetiki usullary ulanýan aýal gyzlaryň ýurdun daşyna barýan uçarlara goý berilmedik pursatlary ýüze çykdy. Aýal gyzlarda botoks, emeli kirpik, ýasama dyrnak bar bolsa migrasiýa işgärleri olary halkara uçurlaryna goý bermeýärler. Dip uçurdan düşürülen bir näçe zenan bilen söhbetdeş bolan habarçymyz 22-nji noýabrda Aşgabatdan habar berdi. Uçurdan galan zenanlaryň biri öz başyndan geçiren ýagdaýlary barada şeýle gürrüň berdi. Migrasiýa işgärleri muny ýokardan berilen tawşyryk esasynda diýip düşündirýärler. Dodoklaryňyz we emeli gözellik üçin goýduran beýleki zatlaryňyzy aýryp gelin. Gitmek pikiriňiz bar bolsa diýärler. Siziň dodoňyz emeli, sizi kompýuterdäki ýüz tanaýan programma hem tananok. Raýatlyk pasportaky ýaly tebigy bolmasaňyz biz goý berip bilmeýäris diýärler. Dip 40 ýaşly Balkanly zenan azatlyga gürrüň berdi. Aýallaryň görküne aprelde başlanan gözegçiligiň güýzde biraz gowşamagyna garamazdan zenanlaryň özlerini alyp barşy häkimetleriň üns merkezinde galdy. Türkmen medeniýetinde durmuşa çykan zenanlary özlerini nädip alyp barmalydygyny öwredýän ýöriti makalalar çap edildi. Oktýabrda ýurdun esasy neşirleriniň biri bolan Bitarap Türkmenistan gazeti gepleşik diýip sorularına degişli makala çap edip aýallaryň öz ärlerine mürep hormat bildirmelidigini ýazdy. Şoňa megdeş makala noýabr aýynda türkmen medeniýetinde ýene-de çap boldy. Maşgala pedagogikasyna bagyşlanan makalada hususan da türkmen maşgalasynda gelin näme etmelidigini sözsüz aňmaly, islegleri bakyşdan duýmaly, işaratlara düşünmeli, düşwe bolmaly diýilen pikirler öňe sürildi. Türkmen häkimetleriniň ýylyň dowamında zenanlar babatynda ýöreden gözegçiligi maşgala derejesinde zuluma ýol açdy.
Köpçülüge ma'lum bolan videolaryň birinde gözellik salonuna baran Zenanyň adamsy tarapyndan ýenjilenligi görkezildi. 3 awgust Azatlyk radiosyna gowşan 2,5 minutluk video gözellik salonunda orta ýaşly aýal maşgalanyň ýenjilmegi bilen başlandy. Gahar-gadaba menen orta ýaşly erkek adam aýaly köpçülügiň öňünde rekimsiz urdy. Bu adam gyýgyryp paýyş sözleri gaýgyrmady we aldygyndan aýaly urdy we ony ýere ýykyp depdi. Video düşürülen bu ýagdaý jübüdiň jaýdan çykyp gitmegi bilen tamamlandy. Videodan görünüşi ýaly gözellik salonunda ona golay başga Zenan bardy. Olar gorky hem nägilelik bildirdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeti bu videonyň köşüdäki salonlaryň birinde düşürülenligini aýtdy. Aýal maşgala edilen bu zorlugy görkezýän videony ilkinji bolup çap eden Türkmen News garaşsyz neşri hem videonyň Aşgabatyň golayyndaky köşe etrafynda elitni diýilip atlandyrylýan jaýlaryň birinji gatyndaky gözellik salonunda düşürülenligini habar berdi. Ýylyň dowamında Türkmenistanda Zenanlara görkezilen öňgörüli we şedilmedik basyşlar ýurduň Birleşen Milletler Guramasynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gabat geldi. Bu aralykda şu ýyl Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan çap edilen hasabat türkmen maşgalalarynda her 8 aýaldan biriniň fiziki ýa-da jinsy zorlugy tedewar bolýanlygyny paş etdi. Türkmenistandaky maşgalalarda aýalyň durumy we saglygy at bilen sentýabrda çap edilen hasabatdaky maglumatlar Türkmenistanyň Ahal Balkan Daşoğuz, Lebap we Mary vilayetlerinde şeýle hem Aşgabat şäherinde ýaşaýan 3000 töweregi hojalykda geçirilen barlyklara her hojalykdaky 18 we 59 ýaş aralygyndaky aýal maşgalalar bilen geçirilen söhbetdeşlikleri esaslandy. Barlygy gatnaşan aýallaryň 12% özleriniň maşgalada fiziki zorluga ýa-da jinsy zorluga tedewar bolýanlygyny aýdypdyr. Türkmenistanda aýallar babatyndaky çäklendirmeleriň ýene biri abort gadagançylygyna degişli boldy. 2022-nji ýylyň 17-nji martynda güýje giren kanun Zenanyň islemedik göwrülüligini aýyrmak üçin ruhsat berilýän möhleti 10 hepdeden 5 hepde düşürdi. 2015-nji ýylda kabul edilen ýöneşondan bäri güýje girmedik bu kanunyň durmuşa geçirilmegi prezident Serdar Berdimuhammedow döwlet başyna geçen soň girdilen ilkinji kanun üýtgetmeleriniň biri boldy. Emma kanunyň güýje girmegi ýylyň dowamında abort etdirýänleriň sanyny azaltmady. Ýöne saglyk pudagynda paraxorluk artdyrdy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky korrespondentleri birnäçe saglyk işgärine we Zenanlara salgylanyp bu gadagançylygyň aýallar hastaxanalarynda has köp paraxorluga ýol açanlygyny habar berdiler. Bu aralykda Lukmanlar hem Zenanlar Türkmenistanda göwrülügiň öňüni almak üçin zerur serişdeleriň ören azdygyny we köpler üçin el ýeterli däldigini aýdarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň Ilat fondu bolsa Türkmenistanda 15 we 49 ýaş aralygynda 160 000 töwereg aýalyň göwrülüligini öňüni almak ýa-da iýde süýşürmek isleýänligini habar berdi. Emma maglumatda olara göwrülüligiň häzirki zaman öňüni alyş serişdelerini ulanyp bilmezliginiň päsgel berýänligi bellendi.